Rowaýatlarda gelýär ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sakgallary bilen saçlarynyň içinde takryban 20 ila 25 gylyň özi agaranty diýer. Başga saç-u sakgallary garaty, reňleri we Saçlary Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ne onça gürti we ne onça ýalaňty. Amma Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek sakgallary gürti diýýär. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek gözleri barada sahabeýi kiramlar aýtýar ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gözleri Açykdy, gözleri ketdekenti we tegelekräk garaty we azajyk daşyndan gyzyllyk aýlananty garanyň içinden diýer. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň gözleri sürmeginte, sürme çalnana meňzäp durýardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öz mübarek saçlaryna zeýtun ýag süýküýärdiler we mübarek sakgallaryna ýag süýküýärdiler, saçlaryny we sakgallaryny daryýardylar we Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mübarek gözlerine sürme goýýardylar diýip subhanallah diýiň bu awazy belent. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň iki gaşlary takryban birek-biregine degip durandy we ortasynda bir niçke damar zahir bolýardy. Pygamberlerimiziň gaharlary gelen pillasynda şol ortasyndaky niçke damaryň özi sähel ýokary galýardy diýip sahaba-i kiramlar şunça tewejjuh bilen Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek çehrelerini taşhys edendiler. We sahaba-i kiramlar aýtýar ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek ýüzleri gendümreň we aklyga maýyldy diýen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek ýüzlerine garasaň, didaryndan doýup bilen ýokduň diýen. Her pire garasaň, ýene hem garasyň gelýärdi diýen subhanallah diýen bu awazy belent. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek ýüzleri on dörtlenji gijäniň aýy şekilli ýalkym urýardy. Göýäinki dakyk mutawajjy bolsaň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek çehrelerinde aýyň özi döwran etýärdi. Şu rakam pygamberlerimiziň mübarek çehreleri göze ýakymlydy diýip subhanallah diýiň bu awazy belent. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek Dişleri nihaýat akdy. Dişleri safa-u sutraty. Mübarek dişler marwaride meňzeýärdi. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem tebessüm eden pillälerinde dişleri görünse dişleri ýalkym urýardy diýýär subhanallah diýiň bu awazy belent. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hemişe tebessüm halatda gezýärdiler. Güler ýüzdüler Pygamber sallallahu aleýhi we sellem. Tunt ýüz däldi we ýüzleri hemişe gahar edip turşaýyp duran däldi, belki mübarek ýüzleri hemişe tebessüm halatda we gülüp duran halatda, hoş bolup duran halatda sahabaýy kiramlar bilen we musulmanlar bilen mulakat etýärdiler. Subhanallah diýiň bu awazy belent. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ekseren we umuman gülküleri tebessumty. Ýagny ýylymsyryk gülýärdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ekseren we umuman kahkaha edip gülen ýokdular ki, has beter agyzlary açyp, açylyp, damaklary görünýän bolsa munuň şekilli edip, kahkaha edip pygamberlerimiz gülen ýok, ýokdular. Akseren we umuman tebessüm bilen gülýärdiler, ýylymsyryp gülýärdiler we kafirlen zihk edip, azajyk seslerini çykaryp gülýärdiler, amma kahkaha bilen pygamber sallallahu aleýhi we sellem hiç bilen gülen ýokdular diýe subhanallah diýiň bu awazy bilen. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň özi nihaýat hoş ahlakdylar. Allah subhanahu we taala Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahlaky mübarekelerini öz kelamy mukaddasynda kasam içip beýan etýär, kasam ýad edip beýan etýär. Nun wal kalami we ma ýasturun, ma ente bi ni'meti rabbike bi mejnun, we inneke le ala hulukin azim. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemge Allah subhanahu we taala ketdeken azym ahlak nesip edente ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek ahlaklary pura 30 supareýe Kurandy subhanallah diýiň ba awazy belent. Hazreti Aýşe Siddyka razyýallahu taala anha enemizden soraldy Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahlaklary barada. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ahlaklary barada Hazreti Aýşe enemiz aýtdylar ki, Lekad kana hulukuhul Kur'an. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek ahlaklary 30 supareý Kur'andy diýdi. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Ýagny Pygamber sallallahu aleýhi we sellem şu 30 supareý Kur'any Pygamber sallallahu aleýhi we sellem özlerine ahlak karar berenti ki şoňa mutabyk Pygamber sallallahu aleýhi we sellem zindelik etýärdiler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň nişest u berhastlary, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň kirdar u guftar u raftar u atwarlary, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň tarz u tarykalary, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň zahiri u batyny halatlary, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň muamele u muaşeralary, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahlak u adaplary 30 supareý Kurany Şerifge bilkul mutabykdy. Goýaýyn ki Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bir zinde Kurandylar subhanallah diýiň bu awazy belent. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek derleri barasynda sahaba-i kiramlar rowaýat etýärler. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň maňlaýlaryndan derleri zahir bolan pillasynda goýaýyn ki Göwheriň maýdajyk-maýdajyk ýalpyldap duran däneleri şekilli bolup, ýalpyldap pygamberlerimiziň mübarek çehrelerinden zahir bolýardylar. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek derilerinde şu rakam bir ýagşy hoşboý ys bardy ki, ol dünýäniň hiç bir atyrynda hem ýokdy. Subhanallah diýiň bawazy belent. Şunça Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek derleri hoşbuý-u muattardy. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek elleri barasynda Hazreti Anas ibn Malik razyýallahu taala anhu aýtýarlar ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bilen görüşýärdim diýä, Pygamberlerimiziň elinden göre mulaýym, nerm we nazik eli hiç bir adamyň elini görmedim diýä, Subhanallah diýiň bu awazy belent. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň elleri abrişim ýüpek käläden hem göre mulaýym we nermdi diýýär. Subhanallah diýiň bu awazy belent. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek iki şanalarynyň ortasynda muhri nubuwwat bardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň iki şanalarynyň ortasynda we çep şanasyna tarapda Muslim şerifiň rowaýatynda gelýär, çep şananyň süňküne barabar şananyň süňküne barabar bolup duran ýerde bir kepderiň ýumurtasy şekilli bir çykyp duran göş bardy we şol göşüň özi muhri nubuwwatdy diýýär subhanallah diýiň bu awazy belent. We bazy rowaýatlarda gelýär ki, şol Möhri Nubuwwatga ýazylanty Muhammadur Resulullah diýip, bawazy belent aýdyň sallallahu aleýhi we sellem. We pygamberlerimiziň şol Möhri Nubuwwatlarynyň alamat-u nyşanasy Tawrat-u Injil ähli kitaplaryň, öňki öten ummatlaryň kitaplarynda, taryhlarynda ýazylanty. Her bir ýehudi, nasara, ähli kitaplar musalman bolmana gelen pillasynda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň muhri nubuwwatlaryna towajjuh etýärdiler we şony görüp musulman bolýardylar. Subhanallah diýiň bawazy belent. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň Garybana zindelikleri barasynda Sirat-u Sawanih nigarlar ýazan ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellem enesiniň işlerine pillasynda atasyndan ýetim galdylar. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem 6 ýaşlarynda te ki olarynyň özi öz enesinden ýetim galdylar. We şonuň şekilde. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem kiçijik halatynda babalaryndan we hemçinan Bularynyň özi öz sarfarastlaryndan bularynyň özi mahrum galdylar, ýetim galdylar. Amma Allah subhanahu we taalanyň özi Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň sarfarast u terbiýesini zimmesine alandy subhanallah diýiň. Bawazy belent. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hiç pillasynda dünýäniň işlerini diniň işleriniň üstüne terjih beren ýokdular. Dünýäniň işlerini Pygamber sallallahu aleýhi we sellem bakadry zarurat istimal etýärdiler. We şonuň şekilli Pygamber sallallahu aleýhi we sellem dünýä barasynda hiç pillasynda özlerini başganyň üstüne terjih beren ýokdular. Belki dünýä barada, kala we libas barada, iýmeklik we içmeklik barada, dünýewi muamele we muaşere we zindegi barada özünden başga bendelere, musulmanlary özüne terjih berýärdiler. Subhanallah diýiň bawazy belent. We Pygamber sallallahu aleýhi we sellem hanawadaýy zindeliklerde hiç bir işi etmeklige özüne ar bilen ýokdular. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Aýşe enemiz beýan etýärler ki, öýe gelen pillasynda öýüň işlerine bakyş ýörtüler diýe subhanallah diýiň bawazy bilen. Pygamberlerimiz ojaga ot ýakyş ýörtüler diýe subhanallah diýiň bawazy bilen. Pygamberlerimiz hamyr garyş ýörtüler diýe. Pygamberlerimiz nan ýapyş ýörtüler diýe öz hanawadalarna. Pygamberlerimiz goýuny, geçini, Öýdäki mallary sagyş ýotular diýer öz aýallaryna Subhanallah diýiň bawazy belent. We başga Pygamberlerimiz suw getirş ýotular diýer. Mal bejerş ýotular diýer. Öýdäki hanawadaýy işleri etmeklige ar eden ýokdular, muny özlerine neň bilen ýokdular, belki özlerine Pygamber sallallahu aleýhi we sellem muny bir ýagşy ahlak bilip enjam berýärdiler diýer Subhanallah diýiň bawazy belent. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem öýlerine gelen bilen famillerine salam berip gelýärdiler diýýär. Subhanallah diýiň bawazy belent. Bul ahlaklaryndan bizler ahlak öwrenmeli. Çünki pygamberlerimiz aýtdy, Buistu li utammima makarimal ahlak. Men dünýäge iberildim, ta ki ummatymyň içinde ýagşy ahlaklary kamil edip, ummatlarymyň ahlakyny gurşamaklyk üçin Ummatlarymyň ahlaklaryny, ummatlarymyň family ahlaklaryny, muamelewi ahlaklaryny, muaşrewi ahlaklaryny, ijtimaýy ahlaklaryny, infirady ahlaklaryny, öýdäki ahlaklaryny, bazardaky ahlaklaryny, gijeki ahlaklaryny, gündizdäki ahlaklaryny, jowan pillasyndaky ahlaklaryny we garry pillasyndaky ahlaklaryny, maýdoglan pillasyndaky ahlaklaryny gurşamaklyk üçin geldim diýýär. Subhanallah diýiň bawazy belent. Şol jähetden aziz kowumlar pygamberlerimiziň ahlaklaryndan ahlak öwrenmeli. Pygamberlerimiziň mübarek syratlarinden syrat öwrenmeli. Pygamberlerimiziň edeplerinden edep öwrenmeli. Ta ki pygamberlerimiziň mübarek syratlary, mübarek ahlaklary, mübarek zindegi namalary bizleriň içimizde zinde bolup, dünýä we ahyretde kamyýap bolarymyz ýanak subhanallah diýiň bawazy belent. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ahlaklary barasynda Hazreti Enes ibn Malik radıyallahu taala anhu aýtýarlar mutawajjih boluň. Men 8 ýaşymda Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň tahti perwerişine, tahti sarfarastlygyna geldim diýýär. On ýyllap Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň hyzmatyny etdim. On ýylyň içinde Pygamber sallallahu aleýhi we sellem maňa bir gaty gep aýtmadylar diýýär, bir uf diýip aýtmadylar diýýär, subhanallah diýiň bawazy belent. Bulty Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahlaky we şonuň şekilli pygamberlerimiziň bir kuçekderin, bir kijjik ýaşda terbiýesine gelen sahabanyň ahlaky ki pygamberlerimizi hiç bilen mejbur etmediler ki pygamberlerimiziň gahary gelere we pygamberlerimiz gaty tarykada olarga bir gaty alfazy istimal edere subhanallah diýiň bawazy bilen. We men hem köşş etýärdim ki pygamber sallallahu aleýhi we sellemi hemişe razy etjek bolup we ferman berdarlyk etjek bolup we fermanlaryna itaat etjek bolup on ýyllap pygamber sallallahu aleýhi we sellemge hyzmat etdim diýýär. Hiç pillasynda şul zarfy on ýylyň içinde maňa bir işe muny näme üçin etmediň? We bir iş eden bolsam muny näme üçin etdiň diýip maňa aýtmadylar diýýär. Subhanallah diýiň bu owazy belent. Şunça Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemiň ahlaklary kamyldy, şonuň şekilli Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemiň terbiýe ýafta sahabalarynyň ahlaklary kamyldy. Subhanallah diýiň bu owazy belent. We Paýgamber sallallahu aleýhi we sellemiň sada zindelikleri. Paýgamber sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Aýşe enemiz aýtýar ki, bizleriň öýlerimizde un elek ýokdy diýýär. Arpany degermende ügüýotyk diýýär. Degermende ügäp un etýortyk, soň onuň ýüzüniň hasyny şol tabagyň özünde ýelpip, püläp onuň hasyny çykaryp nan edip iýertik diýýär. Subhanallah diýiň bawazy belent. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem elek gurşadyp gelmediler ki şu elekde eläp maňa sizler arpanyň unundan nan edip beriň diýip hiç billasinde eläp iýmediler diýip subhanallah diýiň bawazy belent. Bul Pygamber sallallahu aleýhi we sellem mübarek ahlaklary te we munda syhata hem köp bela faýdalary bar. Bu gün termaýdalar çykgalyn termaýdanyň uny bolmasa bizler nan iýjekdä diýip bizler sergerdan. Halanki biziň pygamberimiz arpanyň ununy elä biýmäpdiler ömrüniň içinde, sarahatyn kitaplarda gelýär, arpanyň ununy tabakda ýelpip, sahabyýat, azwajy mutahharatlar agyzlary bilen püläp şonuň hasyny uçurýardylar, galan haslaryny garjap, un, hamyr etýärdiler we pygamber sallallahu aleýhi we sellemge nan ýapyp berýärdiler. Pygamberlerimiz sallallahu aleýhi we sellem azwajy mutahharatlar diýýär, hiç pillän alyna Nany huşk gelse, nany ter gelse at dakan ýokdular diýip subhanallah diýiň bawazy bilen. Bulaha köýük bolupdyr, bulaha ham bolupdyr, bulaha şor bolupdyr, bulaha turşy bolupdyr, bulaha suýuk bolupdyr, bulaha gaty bolupdyr diýip hiç bir azwajy mutahharatlaryna zindeliginde paýgamber sallallahu aleyhi ve sellem kaýyk görmänti, melamat edip görmänti diýip subhanallah diýiň bawazy bilen. Boldy paýgamberlerimiziň ahlaky. Şol jihatdan aziz kowumlarym, Aziz muhlislerim, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem ahlakyndan ahlak almaly. Bir gün tasadufy nanyň özi ýa duzy kem bolan bolsa, ýa duzy aşan bolsa, ýa palaw gaty bolan bolsa, ýa şorba suýuk bolan bolsa, ýa ýene bir müşgil taamda tapylan bolsa, Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sünnetleri şol ki, şony her kança ýahşy bolupdyr diýip at takman, aýyp çykarman, Şony gurşan adam melamat etmän istimal etmeli eken Subhanallah diýiň bawazy beren. Öte taşwik etmeli ekeni. Be haýr inşallah aýandara köşt etginiň mundanam ýahşyrap etjek bol diýip Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem hiç pillesinde hanawadalaryna azwajy mutahharatlaryga famillerine taam barada aýyp çykaryp melamat etmän ekenler Subhanallah diýiň bawazy beren. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Hazreti Aýşe enemiz aýtýar ki, iki gün ýa üç gün mutawatyr garnyny doýuryp taam iýen ýokdular diýýär Subhanallah diýiň bawazy belent. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem çaşt çenli mesjitde taat we ibadat bilen bolýardy. Soň çaşt wagtynda günortanrak wagtynda ertir çaý wagt bile içen ýokdular. Amma bizler iki ertir çaý içýäris. Bul ulama-i kiramlar aýdan ki, ol adamlar iki iş güýje gitýärler, karubarlara barýarlar, olarga jaýyz ki onuň ol ertir çaýy wagt bilen içse. Amma asyl şeriatda Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem mübarek sünneti günde iki wagt taam iýmeli. Birisi çaşt günortandak we birisi akşam. Addy adamlara şu iki wagt taamyň özi sünnet kifaýat etýär. Amma her kim iki karubar etýär, deýhançylyk etýär, muzdurçylyk etýär, iş köp etýär, derbeder ol ýadýar, ajykýar, ol adamlara jaýyz iki, onuň özi ajygan pilläsinde nan iýse. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Oňa ýol bar, oňa jaýyzlyk bar. Amma addy gezýän adamlar, bular Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem şol sünnetini mähkem tutmaly ki, günde iki wagt nan iýmeli, çaş nan we akşam nan. Haddan aşa işlemeýän adamlar iýse, onuň syhatyna hem nuksy bar we hemçinan hilafy sünnet bolýar. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem çaşt günortan wagtyrak gelip öýden soraýardylar diýýär. Aýa iýere bir zat barmy? Bir iýer ýanak zat barmy? Eger bir gury nan bar, ýa nan teri bar, tap ýa hurma bar, tapan zadymyzy pygamberlerimiziň aldyna getirip goýýardyk diýýär, şol bar zady iýip, şükür edip gitýärdiler diýýär. Subhanallah diýiň bawazy bilen. Eger hiç zadam bolmasa, Ýa Resulallah, bu gün-ä saçakda ýer ýanak nanam ýok, ýer ýanak hurmadam ýok haltada diýsek, Pygamberlerimiz aýtýar ki, onda men nefil roza niýet etdim diýip, niýet edip roza tutup gitýärdiler diýip, Subhanallah diýiň bawazy bilen. Bar tapyp gel nirden tapsaň. Näşe teýýarlap goýmadyň? Näşe ama alyp goýmadyň ama derip meniň iýjek zadym diýip hiç billäsinde aýdan ýokdular diýýär. Bar zady näme zat barabar gelse şo barabar gelsin iýertiler diýýär. Wa ýok diýip aýtsak nefil roza niýet edip gitýärtiler soň şo gün nefil roza tutýartylar diýýär. Subhanallah diýiň bawazy belent. Bolta paýgamber sallallahu aleýhi we sellemiň mübarek ahlaklary. Azwajy mutahharatlar rowaýat etýär, Bazy wagtlarda şu rakam halatlar gelýärdi, bir aýlap bizleriň ojagymyzda ot ýanan ýokdy diýýär. Allahu akbar diýiň ba owazy belent. Bir aýlap ojagymyzda ot ýanan ýokdy ki bizler hurma bilen suwa güzeran edip gezýärdik diýýär, hurma bilen suwa. Subhanallah diýiň ba owazy belent. Bul bizleriň garyplarymyza hem sabak, baýlarymyza hem sabak, barlylarymyza, ýoksuzlarymyza hemmelerimize sabak, aýal doganlarymyza hem sabak ki güzeranda eger ärleri, famillary nadar bolsa, hiç zat tapmasalar, bir gün, iki gün hiç zat bişmän galanda hem onuň özi gamgyn we perişan bolmaly däl. Çünki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem 1400 ýyl owwal bizlere talim berip gitdiler ki bir aýlabam eger gazanyňyzda bir zat gaýnamasa, Ojagyňyzda ot ýanmasa sabyr ediňler diýip subhanallah diýiň bawazy belent. Subhanallah diýiň bawazy belent. Ki bir aýlap ojakda ot ýanan ýokdur diýer azwajy mutahharatlar rowaýat etýärler ki bizler hurma bilen suwa güzeran etýärdik diýär. Ana boldy paýgamber sallallahu aleýhi we sellemiň sada side zindelikleri aziz kowumlarym. Hazreti Aýşe enemizden soraldy, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň ýatýan düşekleri närakamty mutawajjy boluň. Hazreti Aýşe enemiz aýtdylar ki, Pygamberlerimiziň ýatýan düşekleri bol goýnuň derisinden Gurşalan te we munuň içine azrak hurmanyň ýapraklary ýa hurmanyň agajynyň gabyklary taşlanyp sähel galyň edilenti diýdiler diýýär Subhanallah diýiň bawazy bilen. Pygamber sallallahu aleýhi we sellem ömür ha ömür ana şonuň üstünde ýatyp güzeran etdiler diýýär Subhanallah diýiň bawazy bilen. Biz nerim ispenç körpeçeleriň üstünde bir garyş iki garyş Galyň körpeler körpeçeleriň üstünde oturyp ýatyp güzeran etýäris. Şol jähetden aýşperestlik bizleriň üstümize musallat bolan taat we ybadatlardan ekseren we umuman bizler ertirine uhlap galýarys. Mutawajjy boluň. We ýene Azwajy mutahharatlaryň kaýsy birisi rowaýat etýärler ki, Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň bir ýüňden gurşalan Pygamberlerimize bir hediýe gelen bir ýüňden gurşalan gara kempeli bardy diýer. Gara goýnuň ýüňünden dokulan, ýüp edip gurşalan ýüňden bir kempel bardy. Pygamber sallallahu aleýhi we sellemiň aşaklaryna şony iki gatlap ýazyp berýärdim diýýär. Hazreti Hafsa binti Omar razyýallahu anhu rowaýat etýärler. Pygamberlerimiziň aşaklaryna meniň otagyma gelen pillasynda şol gara ýüňden gurşalan kempeli bardy. Şony iki gatlap ýazyp berýärdim diýýär. Soň bir gün pygamberlerimiz, Meniň nobatymdy diýýär. Meniň diwalyma geldi. Men pygamberlerimize rahmym gelip, hoşum gelip, şony tört gatlap ýazyp goýupdym diýýär, aşaklaryna diýýär, tört gatlap diýýär. Soň pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem ertir maňa aýtdylar diýýär. Meniň aşagym azjyk mulaýym bolupdyr. Näme iş boldy ki, men bu gün agşam namazy tahajjütden gijä galdym diýdi diýýär. Allahu ekber diýiň bawazy belent. Eý Hafza, sen meniň aşagyma näme ýazypdyň diýdi diýýär. Men aýtdym, ýa Resulallah, şol owalky kempeliňizdi. Owal iki gatlap ýazyp berýärdim, soň şony tört gatlap aşagyňyza ýazyp goýdum diýip aýtdy diýýär. Pygamberlerimiz aýtdylar ki, aşagyň mulaýym bolsa, Säher namaza turup bilen ýok adam. Aşagyň mylaýym bolsa, ertir namaza turup bilen ýok adam. Şol jähtden meniň düşegimi pes öňki iki gatyna ýazyp goýgynyň tört gatlap meniň aşagyma ýazmagynyň diýdi diýip subhanallah diýiň bawazy bilen. Şol jähtden aziz komlar ertir namaza oýanjak bolsak bir behterin sünnet tarykaçylyk aşagymyzdaky düşegimizi ýuka etmeli ekeni. Ta ki gatyrak bolup aşagymyz uhymyz kemräk geler ýanak. Aşak gatyrak bolsa, ganlaryň tizräk hereket edip oýanmaklyk aňsat bolýar ekeni. Tababat lihazyndan, dakteri lihazyndan muny tahkyk edenler. Her kimiň aşagy kança iki mylaýym bolsa, şonça onuň gany bedeninde durup galýar ekeni, endamlarynda gany asta ýörüşýär ekeni. Şol jähetden ukudan açylmasy, oýanmasy kyn bolýar ekeni. Subhanallah diýiň bu awazy belent. Ana bul bir behterin sünnet tarykasy ki edip bilsek şu ady parşyň üstünde ýatyp goýbarmaly. Ady düşegiň üstünde ýatyp goýbarmaly, turmak ýaman aňsat bolýar. Gilemiň üstünde ýa keçäniň üstünde ýatyp goýbarsaň, ertir turmaň ýaman aňsat bolýar. Endamyň çüst bolup durýar. Ganlaryň ýörüşip herekede gelip durýar. Amma mulaýym zadyň üstünde ýatsaň, ganyň köp sust hereket edip, ukyň gaty gelip, ukudan açylmaklyk kyn bolýar ekeni. Pygamberlerimiz aýtdylar ki, indiden beýlä meniň aşagymdaky düşegimi tört gat ýazmagynyň kempeli, kempeli iki gatlap ýazgynyň diýdi. Subhanallah diýip owazy bilen. Şol öňki iki gatyna ýazgynyň diýdi. Wagtymyz purra boldy. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellemiň mübarek sawanih we zindeginamalaryny, pygamberlerimiziň sada-side zindelikleri barada, pygamberlerimiziň sahawat-u faýýazlygy, şujaat-u şahamaty barada we pygamberlerimiziň başga lybaslary barada inşaallahul aziz aýanda mejlisde ýene huzurlaryňyzda beýan ederis, taki hemmelerimize bir sabak we ibret we fend-u nesihat bolar ýanak. Allah subhanahu we taala pygamberlerimiziň bul mübarek adab-u ahlaklaryndan, zindeginamalaryndan hemmelerimiz sabak we ibret alyp, bir sada we sida pygamberana we pygamberlerimiziň mübarek sünnetlerine mutabyk zindelik etmek.